Köp ağalarımız pensiyaga şeýin munany oraya borup köşede şahmat oynap, kart oynap, damin oynap, ana mydyň bäri qurap bitedi de, keyin qarasa aksakal bolup galdy oş. Janda katarlar bäri ketdi karşıga öýlüge. Şeýtetene birden aksakal bolat da meşitke barat. Ol beşara qalay namaz okudy da bilmeýdi. Adamlar mı aytýar kulay tura diýip duga kıldy da bilmeýdi olar beşaralar. Şeýtede olar hüküm çygarap başlar, ütü görek, karşıdan akılça. Kur'an okumagan, hadis okumagan, dinde okumagan, şeriat bilmeýdi. Jaşlap duga kılıp, birak jağa karasaň jaňçyly hüküm akym goýatyn, oýba ütü görek, bütü görek. Bizden ata babamız dep başlaýdyk, tokta. Sen ata babaňdy, sen bilýän üçin sen birinçi dininde bilýän gerek. Sen dininde bilmesin ata ananı çalacak koyasın. Keşke bizden atalarımız dedi, babalarımız dedi. Ak koydun kellesi, kara koydun kellesi namaz okuyuvergen deydi. Öterik bu. Biz ata babalarımızga çalacak boğumuz gerek. Bizden atalarımız, babalarımız öte savatlı bolgan.